Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyr baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Gepleşmenin başına Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdyrýas. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrygyny we öz otaýaryny berkitmekde. Saglyk uruş ulgamyny ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde. Işin hemde öňjeli döwlet we jemgyýetçilik işinde uly üstünlikleri gadananlyklar üçin hememe garaşdy döwletimiziň öňünde bitiren hyzmatlaryny köp ýyllar dowamyna çeken halal, ihlasly zähmetini nazara alyp, şerekeme beýtarap döwletimiziň beýik garaşdyrygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy hemde Türkmenistanyň saglyk uruş we derman senaty işgärleriniň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti fermany gol çekdi. Resmi nama raýatda ýurdumyň raýatlarynyň bir topary Türkmenistanyň garaşdyrygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syralanly. Türkmenistanyň prezidentiniň fermany metbugatda dowrulugyna çap edilýär. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrygyny we öz otaýaryny berkitmekde, ýurdumyzyň saglyk uruş ulgamyny ösürmekde bitiren uly hyzmatlaryny nazara alyp, şerekeme Türkmenistanyň saglyk uruş we derman senaty işgärleriniň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi. Resmi nama raýatda ýurdumyzyň raýatlarynyň bir topary ýadygärlik nyşany bilen syralanly. Resmi nama metbugatda dowrulugyna çap edilýär. Döwlet başçymyzy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri atly düýpli ilmi işiniň 13-nji jiltiniň çapdan çykma münasibetli köp sanly gutluk hatlar kimem telegramlar gelip goşy. Gutluk hatlaryny milli dermanyň täsini ensiklopedik işiniň türkmen lukmanlarynyň hüner bayramçylygyny tutuş halkymyza kimem dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine nowatdaky ajaýyp sowgat bolanyny talýar. Döwlet başçymyzyň günden güni ýol başlygyny işenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň saglyk uruş ulgamy hememe derman senaty halkary ölçüleriniň derejesinde özüniň münasip oruny anamly eýleýär. Keserliň öňüne almakda sagdyn durmuş ýerlerini ornaşdyrmakda uly üstünlikleri gadanly. Gutlulary iwerenleri hormatly prezident we halkymyzyň awadançylygy hem saglyk wagtdaky ýadowsuz aladys üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýär. Hememe millilerimize uzak ömür şeýle bagyt watanymyzyň rowaşlygynyň we awadançylygynyň bähidine alyp barýan köp uğurly işinde täze üstünlikleri arzuw edýär. Hormatly prezident we Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Bogtady. Milli dermada Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalarynyň adyndan iň gowy arzuwlaryny bawa ýolady. Şanly waka bilen Milli dermada Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Ministrler Komitetining başlygynyň ornatyrlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Qylyjew, Mehmetow, Meredow, Uradgaliýew, Pürçekow, Toýluýew gutladylar. Döwlet başçymyzy iň gowy arzuwlaryny Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri beýan etdiler. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn welaýatynyň häkimi Atahaliýew, Daşow welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow tüý sürekden we meherli gutladylar. Türkmenistanyň prezidentini ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynıň ýol başlary gutluglaryny hem iň gowy arzuwlaryny iwerdiler. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlary we salat taşkyr geçirmek baradaky merkez toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň merkez geňeşiniň başlygy, Arar partiýanyň merkez geňeşiniň başlygy, Kerdeşleri arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenandar birleşiginiň merkez geňeşiniň başlygy, Mawlud Muradow naky ýaşary urumysynyň merkez geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadasynyň ýerine ýetirjek direktory, Parahatçylyk gadasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler tüý sürekden gutladylar. Garaşdyry baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işler berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýöreleri bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýlerini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlyk bilen tasdiklaýar.
4-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraly uşurynyň belin serkirde başlady. Goşunyň generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet hukuk kenişiniň mejlisine geçirdi. Mejlisiň dowamyna şuruň 9 aýyna harby hukuk gurajdarlarda ýerine ýetiren işiň netijeleri aralanyp maslahatlaşyly. Hemem olaň işini mundan bilegem kämilleşdirmegiň esasy ular kesýetdi. Şeýle-de degişdirmeleň maddi enjamlaryny bilýädini döwlet wapraşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler garaly. Mejlise gatnaşyjylar ýerine ýetiren işler barada hatabat berdiler. Ýurdumyzyň belen serkirde başly oňyn bir taraplyk parahaçylyk söýjüli hoşnuýetli goňşulyk hem halkara işleň hyzmatdaşlyk ýürelerini döwlet siýasatynyň esasy uranyny bir hökmüne kesýetini berdi. Ýurdumyzyň tutuşlygyny gorunç häsiýetine eýe bolan hem watanymyzyň howpsuzlygyny üçindirmeginiň halkymyzyň parahat hemde awadan durmuşynyň keperi bolan harby doktrinadan gelip çykýan wüzipelerine üstünlikli amala aşylmagy döwrüň wajyp wüzipesi bolup durýar. Ýaýbanganlarlaryň harby özgörtleri hut şol maksady gönükdirler onu ýaraly üçin maddi enjamlaryny bilýärdiň döwür wapraşdyrmagyna ähli düzümleň häzirki zamany enjamlary hem ýürüýt we çeýnikler bilen üçindirmegine harby gulukçylaryň durmuş meselelerini çözülmegine hem de hüner derejesiniň ýokulanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Mejlise başga da bir näçe meseleler garaly hem olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 4-nji oktýabrda hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow resmi tapar bilen Özbegistan Respublikasyna urdy. Hormat prezident bilen çöre Daşkent şäheriniň Aslam Karimov adynaky halkara howa mendiline golny. Hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow uçuryň ýanyna Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew hem Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň agalary mäherli garşyladylar. Däwe ura belent mertebeli mehmany milli libasak çağlar uly ruhunatlyk bilen garşyladylar. Soňra türkmen hem özbek liderleriniň awtolog kerwany howa mendiline garaşylyk meýdançygyna ýerleşýän garaşylyk we ynsanperwerlik binasyna tarap urdy. Döwlet berkararlygyny öz otýarlyk hem özbek halkynyň awadan durmuş bolany arzuw hyýallaryny alamatlandyrýan bu ýadygarlyk Daşkent şäheriniň ajaýyp hunjaklarynyň birini bedeýär. Belent ýadygarlygyň etegine gullesesini goýmakda barasy tamamlanandan sonra Türkmenistanyň başlany Kuksaroy döwlet hawlukanasyna tarap urdy. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Özbegistan sebidi işleriniň öňüni ösürmegine, Amerikada aji döwletleriň arasynda hemme tarapyny gatnaşyklaryny putulandyrmagyna, sebitde ygtybarly parahatçylygyň durnuklugyň hem howpsuzlygyň berqarar edilmegine ýardam bermäge gyzykmalaryny bütöw garaýşlara eýerip, ählimumy ötüşe hem awadançylyga ýardam berýärdir. Ýakyny goňşy döwletleriň dowr derejeli işin hyzmatdaşlygynyň ýol goýmagy, ählimumy bähbetler üçin öňün halkara gatnaşyklaryny uğru dinleýän Türkmenistanyň daşary siýasatynyň ören hem eler tuturýany uğru bolup durýar. Hemem şeýle bolmagyna galýar. Häzirki wagtda döwlet ösüşiniň täze-tapgyna doganyk döwletleri öňden gelýän her bir tarapyň durmuş ykdysady ösüşiniň hemem milli bähbetleriniň eler tuturýan ulany dogly kybap gelýän hyzmatdaşy hil taýdan täze dereje çykarmagy özara gyzyklyny bildirýärler. 5-nji oktýabrda Daşkentde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Nowatdaky ýokary derejedäki iki tarapyň dowuşyk döwlet tarapynçylygyň ukunly ösýanynyň aýdyň subutnamasy. Taryhyň dowamyna kemalardan dostluk hem de hoşnuýetli goňşulyk gatnaşyklary, medeni we ruhy däpleň umumlygy şol gatnaşyklaryň esasyny düzýär. Ilki başdan birek hormat goýmak hem ananyşmak, netijelik hem de özara bähbetlik ýürelgelerini gurulýan Türkmeni özbek hyzmatdaşlygy özara bähbetleri hem tutuş sevdiğini awadançylygynyň maksadlaryna laýyk gelýär. Kuksaroy köşüni Türkmenistanyň hem Özbegistan Respublikasynyň döwlet paýdaklarynyň öňünde birlikde resmi taýdan surty düşmek dawarasy tamamlanandan soň ýokary derejede iki tarapyň gepleşikler geçirildi. Prezident Şawkat Mirziýoýew belent mertebeli mehmany özbek topragyny mäherli mübareklep hem pursatyn peýdalanyp, hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow goýdy belenen Türkmenistanyň garaşylygynyň 30 ýyly bilen ýene bir gede gutlady. Hem doganlyk türkmen halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzuw etdi. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow we prezident Şawkat Mirziýoýew Özbegistana resmi sapar bilen gelmek baradaky çaýkylyk hem de mäherli garşylanyň üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemme pursatyn peýdalanyp özbek kardeşine öňde boljak prezident saýrowlaryny üstünlikleri arzuw etdi. Türkmenistan hem Özbegistan sebit we ählimumy gün tertibiniň wajyp meselleri, ilkinji nowatda bolsa ählimumy parahatçylygy we howpsuzlygy üçin etmek, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek bilen baglanyşykly meseleler boýunça garaýşlarynyň ýakynyny hem de gabat gelýänini görkezip, awraýly halkara gurumlaryň çäklaryny asnaşykly gatnaşyk edýärler. Ananyşmak we işiň ýagdaýda geçen gepleşikden başyna prezidentleri Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şawkat Mirziýoýew Türkmeni özbek hyzmatdaşlygynyň ähli uğurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar.
Uzaly gadanlyny alaşyklara durmuşa geçirmek hem uzak möhletli gelecek bilen baglykda gatnaşyklaryny iler tutulýan urlaryny anyklaşdyrdylar. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň hem Özbegistany Respublikasynyň resmi wekilletleriniň agdalarynyň gatnaşmagyny giň şeýle dowam etdirdi. Prezident Şavkat Mirziyoyew belent mertebeli türkmen mehmany hem Türkmenistanyň wekilletiniň agdalaryny özbek topragyny ýene-de bir gezek tüý sürekden mübareklep, Özbegistanyň hem Türkmenistanyň doganlyk ýurtlaryny, ygtybarly dostlaryny hem strategik hyzmatdaşlaryny atady. Döwlet başçylarynyň ýa-da duşuklary işin gatnaşyklary taraplaryny netijeli gatnaşyklary ösdürmäge, uly gyzyklanmasyny hem ymtylmasyny görkezýär. Birlikdäki tagalalan hem berik syýasy erkisliň netijesinde iki taraplaryň gatnaşyklary hil taýdany täze derejede çykarly. Milli ýermede özbek ýerdeşine ýurdumdan wekiliýetiniň adyndan mähirli kabul edilmegi hem mehmançyllyk netijeli işemek babatda dördülen ajaýyp şertler üçin minnetdarlyk bildirip, şu resmi saparyň döwletlere hoşnetli goňşulyk, doganlyk we asynçykly hyzmatdaş gatnaşyklaryny mundan welagam puturlandyrmak, ony täze geljegi uly uğra çykarmak maksatlaryna hyzmat edýänini bellädi. Hormatly prezident bilen taşýary anlaşmaň we özara düşüşmäň häzirki derejesi Türkmenistany hem Özbegistany geljek üçin özara gatnaşyklaryna önämli garamagy, halkara syýasatynyň derwäs meseleleri boýunça çemeleşmeleri alaşmagy, ykdysadyýatda, söwdada, maýa goýumy işinde, medeni insan perwer urgamda hyzmatdaşlygyny uzak möhletli mailnamalaryny düzmäge mümkinçilik berýär. Türkmen özbek syýasat gatnaşyklaryny Abrayly halkara we sevtizimleriniň Birleşen Milletler Programasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk programasynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk programasynyň çäklaryny hyzmatdaşlygy möhüm ähmiýet berilýär. Taraplary esasy halkara meseleler boýunça garaýyşlaryny meňdeşigine eýbermek bilen dünýä gençligine özleriniň ädimlerini utgaşdyrýarlar. Biri gollaýarlar. Munyň özi diňe bir biziň sevtimizde däl, eýsem oň çäklaryny daşlady, anyk netijelere gadanmaga oňaýyn täsirini ýetirýär. Parahaçylyk we howpsuzlyk meselelerini başga da howanyň üýtgemeginiň ýarama täsirine garşy durmak, Merkeze Aýyda suw işlerini aýawly we rejeli ulanmak, aral meselesini çözmek ýaly möhüm ururmanşa tagalalyň utgaşdyrmagyny dowam etmek zerurdur. Giň şeýle gepleşikler tamamlanandan soň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyny golçekleni iki tarapyny resmi nämeler aşmak dabarasy boldy. Türkmenistan hem-de Özbegistan Merkezi Aýyanyň parahaçylykly we durnukly ösmegini, sevtiň we döwletleriniň arasynda hoşnetli goňşulygyň, dostlygyň hem-de hyzmatdaşlygyň puturlanmagyny, oňyň dünýä hojalyk aragatnaşyklaryna netijeli goşuşmagyny üçin biljek, putu hem netijeli guralaryň dürdülmegi urna çykşady. Ýygnanan el çarpışmaları asyny hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Özbegistany Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew birlikdäki beýannama gol çekdiler. Bularyň ählisi döwlet gatnaşyklaryň strategik ýetdi eýdiňiň köpürli hyzmatdaşlygyň hukuk esaslarynyň ýa-da puturlanýanynyň aýdyn subutnamasy. Resmi nämelere gol çekmekde barasy tamamlanan soň iki döwletiň başçylary köpçülikleriniň habar edişleriniň wekillerini ýüzlenme bilen çykşatdylar. Prezident Şavkat Mirziyoyew gepleşiklerini jemleri barada aýdyp, düýpli we netijeli gepleşiklerini geçirilerini beledi. Oň başyna iki tarapyna hyzmatdaşyň meselleri aralyk maslahatlaşyly. Aýratyn taşýaly Özbegistan, Türkmenistan bilen strategik hyzmatdaşlygyň derejesine ýokary baha berýär. Şol hyzmatdaşlyk biziň köp asyrlyk dowaslygy, taryhyň we medeniýetiň, halklarymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň hem däpleriniň umumlygyna esasanýar. Gepleşiklerin netijeleri taraplaryň özara gatnaşyklary hasam giňertmäge ymtylýanyny, hem şol gatnaşyklary ýetgüside ýagrary ýene-de bir gezek aýdyn görkezdi. Özbegistanyň başçylygy soňky ýylda iki tarapyny harit uranşynyň 3 hesse artanyny mysal getirdi. Pandemiýanyň ähli çyrşymlaryna garamadan şu ýylmy biziň ýurtlarymyzda özara sowdany artdyrmak başardy. Munyň ödemi döwlet gatnaşyklaryň ygtybarly kanunçylyk binýadynyň dördülenine şaýatlygy. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýokary derejedäki dowuşygyň netijelerini tesirlep, prezident Şavkat Mirziyoyew hem ähli özbek hyzmatdaşlaryna bildirilen mehmançyllyk hem mähirli kabul edişlik, özara düşünmek, hormat goýmak hem-de deň hukukly hyzmatdaşlyk ruhyna geçen netijeli gepleşikler üçin minnetdarlyk bildirdi. Milli ýermeden taşýaly geçirilen dowuşyklar başyna iki döwletiň bähritlerine hyzmat edýän asynçykly iki taraplaryň gatnaşyklary Türkmenistanyň hem Özbegistanyň hemişe ýagrary da tasdiklany. Dürli ulgamlarda Türkmen özbek gatnaşyklaryny hasam ýakynlaşdyrmak üçin zerur mümkinçiligiň bardygy belenildi.
Gepleşikleri taraplarına ählimun parahatçylygyny durny kulun hemem howpsuzlygyny putrandyrmany, ýardam bermegi özara maksat dünýäni tasdiklanyly. Iki tarapyň görnüşde bolşaly halkary gurumlaryň çäklerini de ýaragsylanmak, halkary terrorçylygy, ferhud üstü gurumçylygy jinaýatçylygy, neşe tirişleriniň bir kanun duruşyna garşy görüşmek ýaly möhüm meseleler çözmekde ýakynyň gatnaşyp etmegi alalyşdyk diýip döwlet başlygy aýtdy. Taraplar sebitleyin siyasatyny wajib meselelerini çözmäge çemberleşmelerini gabat gelýän taýsyklap, ýeri halkary gurumlaryny ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasyny, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmat guramasyny hemde birnäçe beýleki sebitlerini utguşykly işlemegi we özara gollug bermegi dowam etmek barada alalaşdylar. Gepleşikerde Merkeze aýzdaky ýagdaýlara aýratyn ünferli hormat prezidentiň hormatyny Özbegistan Respublikasynyň prezidenti resmi gün ortanyk naharyn berdi. Oň başyna iki döwletin başlanlary söz söýlediler. Bu ýerde şeýle bilerekdäki dostluk konserti boldy. Konsert tamamlanandan soň döwlet başlanlary dawra gatnaşjylar bilen surat düşdiler. Şol güni prezidentlary Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şavkat Mirziyoyew, Özbegistan Respublikasynyň ilkinji prezidenti, görnükli siýasatçy, hakyky watançy hem garaşy döwleti döretmegiň göz başyna duran özbek halkynyň beýik ogly Aslam Karimowyň ýadygaryny gul goýdular. Soňra prezidentlary Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şavkat Mirziyoyew birlikde Daşkendiň Aslam Karimow adyna hem halkary howa mendenle urdular. Bu ýerde Türkmenistanyň hem Özbegistanyň başlanlary meherli hoşlaşyp, iki ýurduň umumy abadançylygy hem ruwaşyň behitlerine laýyk gelýän giňmeşoly hyzmatdaşygy ösdürmäge meýilligini ýene-de bir gezek tasdikladylar. Milli ýerimize Özbegistan Respublikasyny resmi saparyny tamamlap watanymyza urdy. Hormat prezident bilen Aşgabatda gelen paýtagtymyzyň halkary howa mendenle hem oň töwerekleriniň ışyklandyryşynyň öz bolşly aýratynlyklaryny ünserdi. Häzirki wagtda Aşgabat dünýäniň iň owdan şäherleriniň bir hukmyny ikrar edildi. Oňa bedegi aýratynlyklaryň biri gejeki ışyklandyryşyna baglylar. Dürli öwüşgünde çaralar paýtagtymyzyň gözelligini hasam artdyrýar. Döwlet başçylygy şäheriň her bir künjeginiň şol tana dürli maksatly desgalaryna degişli ışyklandyryş urganlary bilen üpçün edilmelerini belep, babatda anyk taşlyk berdi. Şunun bilen baglyqda paýtagtymyzda şeride ýurdumyzda binalan we desgalan, şol sana ýol ulugdymyna degişli desgalan bedegine, ulaňa ışyklanýyşyna uly üns berilmeler diýip hormatly prezident aýtdy. Döwlet başçymyzy soňky ýylda paýtagtymyzyň binaýarlyk keşminde, oňa gejeki görnüşini innowasion tehnologiýalar hem sanly ulgamlaryň işiň ulanylýanyny bildi. Munyň özi şäheriň gözelligine gözellik goşýar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň baş şäheriniň bedegine dürli ışyklanyş tezgitleri arkaly öz bolşly öwüşini döretmäge toplumlaryň şemereşmegiň zerurdygyny atyp, degişli görkezmeler berdi. Hemme bu ýerden ugrady. 6-njy oktýabrda Türkmenistanyň hatyra gününe 1948-nji ýylyň Aşgabat ýertirmesiniň pedalaryny, söwüş meýdanlaryny we patlanan gahrmanlary hasrat bilen hatyralaryny Halk hakydasy ýadygarlyk toplumyna gul goýmak hatyra şerefine hormat prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşdy. Hakyda halkyň ruhy dünýäsiniň aýrylmaz bölegidir. Bu nesilliň arasyndaky ara baglanşyk bolup, şuňa many mazmuny eýedir. Geçmişe nazar aýlap geljegi anamly garamagda mümkinçilik berýär. Geçmiş taryhyny bilýän hem oňa hormat goýan jemgyýeti belend ruhy bilen hökm sürýär. Ol milletiň watansöjülük hem dürüjülük mümkinçiliklerini birleşdirmäge hem durmuşa geçirmäge ýardam edýär. Halk hakydasy ýadygarlyk toplumyna geçirilen hatyra şerefi, gadymy türkmen topragyny beýik pederlerimizden däpleriniň dowam etdirilýäniniň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Çünkü halkymyzyň berent ruhy bilenligi erkini ruwaşlyklary besenýän ýurdumyzda asuda ýaşamak hem zähmet çekmek üçin nesilliň hakydasynyň ara baglanşygynyň ähmiýetine hasam göz ýetirýärsiň. 7-nji oktýabrda hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygyny, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Ruh Topunyň Russiýa tarapyndan başlygy Aleksey Averçuk hawratdy. Hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Russiýanyň hökümet başlygynyň ornbasary soňky ýyllarda başy-başyna birnäçe giňgerme tasamalan netijesi bolan hyzmatdaşlygyny dowam etdirmeli, iki ýurduň uly gyzyklama bildirýänini belläp, däp burana dostluk gatnaşyklarynyň hem köp taraply hyzmatdaşlygyny ýygdyrly berkilenjekdigini bildirdiler. Şol hyzmatdaşlyk iki tarapyny hem köp tarapyny esasy ikinji nowatda awraly halkara gurumlaryny hem sebitlerini çäklerini üstünlikli ýol goýulýar. Duşun dowamyny urduşlymyň arasyna tejribe aşmak bilen birlikde koronavirus ýukunjyna garşy görüşmek babatda hyzmatdaşlyk etmäge aýratyn ünitçekildi.
7 oktýabrda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşargy dowlat ýaly Urben Harazyany kabul etdi. Elçi dowlat başçymyzy ananşgatyna goşurdy. Dowuşyň dowamyny hormat prezidentimiz hem dowlukly dowlatyň dowlat ýaly wekili giňerme ular boýunça netijelerden çykaryp ösdürmek hem diversifikasiýalaşdyrmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny, munyň bolsa iki tarap beýne uzak möhürli bähliklere laýyk gelýänyni nykdydylar. Türkmenistan hem Ermenistan Respublikasyny syýasy, sowda-ykdysady, medeni ansan perol urganlarda özara hereketlerini oňy tejribesine eýedir. Hemme ähli gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça özara düşünşmegiň ýokary derejesini görkezýär. Sowda-ykdysady ýaňy energetika urganlary uly we araqnaşyk, owy hujuruk hemme syýasatçylyk hyzmatdaşlygyny ileri sürýän ugurlarynyň hataryny görkezýär. 7 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbet geçirildi. Söhbetin başynda milli liderimiz Russiýaly kärdeşini dogry ýokdy. Hemme oňa berkjan sarany, şerde Russiýanyň dowlukly halkynyň bähligini alyp barýan dogry işinde uly üstünlikleri arzu etdi. Telefon arkaly görüňdeşiň dowamyny söhbetçiler Türkmen Russiýa hyzmatdaşlarynyň ileri tutulýan meselelerini ara alyp maslahatdaşlar. 8 oktýabrda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly giň işleýän mejlisini geçirdi. Onu ykdysadyň puduklaryny ýübiley ýylynyň dowry aýyna alınıp barlan işleň jemlerini prezident maksatnamalaryny hemme ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi ara alyp maslahatdaşyldy. Hökümet agalarynyň beýleki degişi ýurbaşlaryň hem paýtagtymyň we welaýetlaryň häkimleriniň hatabatlary dinlendi. Ýakyn ýylja üçin ileri tutulýan wezipler kesgitlendi. Mejlis gatnaşyjylary ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdiler. Şu ýylyň dowry aýyna jemi içerik önümiň ösüşdepkini 6,10 koturma deň boldy. Serjerlerine görkezijiliň netijelerini aýakda ministrler we puduklaryny duranyş edarlar boýunça ýanwar-sentýabr aýlaryna önürleni önümden geçirdi. 2020-nji ýylyň degişi dowry bilen deňeşlerini 6 martda 3 çeýrekde bölek hareketlenişiniň möçeri geçen ýylyň şol dowry bilen deňeşlerini 16,17 götürüm. Daşary sowda duranyşynyň möçeri bolsa 10,10 götürüm ýokary boldy. Maliýeleşdirmegi ähli çeşmeleriň hasabyny özdeşirini diplomaýa goýulmalyň möçeri 17,19 milliard manada ýetdi. Hormatly prezident we halk hujurlyk toplumagynyň puduklarynyň hasabat ýurny ýerine ýetiren işleriniň netijelerini häsiýetlendirdi. Milli liderimiz ýerine ýetiren işleriniň netijeleriniň koronawirusyň dünýä ykdysadyna getirýän täsiri sebäpli ýüze çykan kynçylyklara garamadan watanymyzyň üstünlikli ösmegine dowam edýänini aýdym görkezýänini bildi. Ýurdumyzyň garaşdanyň 30 ýyllyk şany bayramyny uly üstünliklerine garşylama urnaky zähmet çoşgyny toýulyny ykdysadymyzda ýokary görkezilen gadanylmaly kesgitdi. Şeýle tutanýarly işler netijesinde jemi içerik önümiň 6,10 koturma çyrdy. Ýokary ösüş derejesini saklap galmak başardy. Daşary sowda duranyşy 10,10 koturmardy. Hemme 9 milliard Amerikan dollarynyň gowrak boldy. Eksportyň möçüremi geçen ýyl bilen deňeşlerini 20 koturma goly artdy. Hemme 6 milliard Amerikan dollaryny goly boldy. Iňe esasy zat bolsa eksportyň möçüri ýanyň energetika serişleri hasaba alınmany 50 götürme goly artdy diýip hormatly prezident aýtdy. Biziň alyp barýan içeri syýasatymyz bolsa watanymyzda ösürmegiň tasdiklanyny maksatnamalaryna raýatlykda dowam edýär. Prezident maksatnamasy esasyny häzirki döwürde uzalykly ýaly durmuş meselelerini çözmäge, täze kärhanlary gurmagy hem işläp gelýänleriň durguny täzelemege ähut uly möçürde maýy goýulmalar gönükdirilýär. Iri halkara hemme içeriki tasamlary amala aşyrylýar. Şu geçen döwrüň içinde ýurdumyzda gödüň tutulany 30 deshanyň deregine 62 sany iri desha işe girildi. Umumy meýdany ýarym million ine 4 metr goly ýaşaýyş şäherleri. Şolsanda ähli amat gurbulany ýaşaýyş şäherleri, mehmanhanlar hemme diňjaş toplumlary, enşeme lukmançylyk merkezleri, umumy bilim berýän mekdepler dara çaýlar baglary, hemme beýleki deshalary ulanmaga berildi. Häzirki döwürde Türkmenistana umumy bahasy 35 milliard Amerikan dollaryny goly bolan 2,5 ming sany iri deshanyň gurulşy dowam edýär. Ýurdumyzyň ykdysadyny ösürmäge telekeçilemez hem sallamly goşunt goşýarlar. Olary dürli puduklarda işlemek bilen hili daşary ýurt kampaniýalarynyň birjigeme platformada hatçylşyrymly hemme uly tasamlary amala aşyrýarlar. Owy hujurlygyny bilim, alim we sağlyk goruş ulamlaryna da özgörtmeleri üstünlikli dowam edýär. Döwlet başçylygynyň nataşaly bilen daşary syýasatymyzda uzalykly ýaly bir taraplyk, hoşnýetli goňşulyk, parahatçylyk, söýjülük, hemme özara bählikli hyzmatdaşlyk kadrlaryny berk eýermek esasyna amala aşyrylýar.
Millilerimize gelecek ýylyň döwlet budjeti boýunça ýene de maksady geçirmek hem oňy ählim madalaryny seretmege taşyrdy. Hormatly prezident bu da Sarıgul şu derman senaty işgäriniň bayramyna gabatlap, Türkmenistanyň dermanlyk ösümlik ratly kitabynyň 13-nji tomuny tamamlanyny habar berdi. Milli dermada biziň alparyan siýasatymyzda döwlet adam üçin diýen şygary esaslanýan notap 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip kememe diňleýici haklarynyň möçürlerini ýene-de onu türümi ýokurlanmak hakyndaky fermany gorçakdy. Hormatly prezident we minister komitetining giňişen mejlisinde jemläp oňa gatnaşyjyň ählitäne berqarar watanmydan güllä ösme urna alparyan işlerini uly üstünlikleri ardy etdi. 8-nji oktýabrda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow bütün dünýä Sarıgul şuratynyň Ýewropa Sewet idarasynyň direktory Hannes Kulugany kabul etdi. Duşun şäherlerine hormatly prezident we bütün dünýä Sarıgul şuratynyň ýokary wezipeli wekilini giňerimli milli tasamlar hem maksatnamlary şurtany howply ýokunçly keseliň öňlenmek, şeýle-de ardan ayırmak boýunça maksatnamlary durmuşa geçirmäge Gurama tarapyndan berilýän gollaw üçin aýratyny minnetdarlyk bildirdi. Bütün dünýä Sarıgul şuratynyň Ýewropa Sewet idarasynyň direktory Hans Kluge ýurdumyň elatyň sarany goluş urgamyny gadanyň üstünliklerini ýokary baha berdi. Bütün dünýä Sarıgul şuratynyň Ýewropa Sewet idarasynyň ýolbaşçysy, hormatly prezident we köpürlük hyzmatdaşlygy netijeli çemelişilýänligi, hemme täze görnüşi koronavirus ýokunjynyň ýaramana garşy görüşmek boýunça umumy tagaralar üçin tüýs direktoryny hoşallyk bildirdi. Bütün dünýä Sarıgul şuraty Türkmenistanyň ilmi diplomatiýanyň guralaryny ilerletmek barada başlanýaşlaryny, hususan hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde bütün dünýä Sarıgul şuratynyň koronavirus genomuny öwrenmek boýunça ýürüt maksatnamasyny, bütün dünýä Sarıgul şuratynyň pneumoniýa garşy görüşmek boýunça köpürlük guralny işläp taýýarlamak, bütün dünýä Sarıgul şuratynyň ýeti ýokunç keselleri bejermek we öňlenmek boýunça usuliýet merkezini, şeýle-de epidemiologiýa, virusologiýa we bakteriologiýa boýunça Merkezi Aziýa Sewet merkezini döretmek baradaky tekliplerini dogry gollaýar. 9-njy oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow işlepleri bilen Birleşen Arap Emirlikleriне uğrady. Aşgabat şäheriniň halkary howa merkezine döwlet başçylygy resmi adamlar uğratdylar. Hormatly prezident bilen uçury Aşgabat Dubai uğru boýunça uçuşy amal aşyrynan soň iki dostlukly döwletiň baýdaklary bilen bedelene Şeyh Maktum adynaky halkary howa merkezine gelip boldy. Türkmenistanyň prezidentini Birleşen Arap Emirliklerining energetika ministri Suhail Mohammed Al-Mazrouy garşylady. Oly öz ýurdunyň ýokary ýolbaşçylarynyň adyna hemme taşdyrma boýunça beýnat mertebeli türkmen mehmany Meherli uly goýnaşyklyk bilen mübarekledi. Halkary howa merkezine geçirilen söhbetdeşlikde hyzmatdaşyň meselelere aralyk maslahatlaşyldy. Iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň häzirki derejesi hyzmatdaşyň ýokary derejesini tasdikleýär. Hormatly prezident bilen Awtolog Kerwany howa merkezine Expo 2020 sergi toplumuna tarap boldy. Hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş gowluç merkezine Birleşen Arap Emirliklerining halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktory hanym Rimal Al-Haşimi garşylady. Merkeziň eýwanyna iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne surta düşmek dawratynyň soň döwlet başçylygy Türkmenistanyň milli gününiň açylyş dawratynyň geçirilýän ýerine Albasaly dawralar merkezine çağıryldy. Türkmenistanyň hemme Birleşen Arap Emirliklerining döwlet senaty ýanglany, iki ýurduň döwlet baýdaklary gallyrly. Dawran dowamyny Türkmenistanyň prezidentiniň adyna biziň ýurdumyzyň bütün dünýä sergidäki milli gün münasibetli gutlawlary beýan edildi. Soňra döwlet başçylygy Birleşen Arap Emirliklerining energetika ministri Suhail Mohammed Al-Mazrouýyň hemme halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktory hanym Rimal Al-Haşimi bilen birlikde sergi toplumynyň şäherine giňden ulanylýan ulugdy Türkmenistanyň milli diýwarlygyna bardylar. Türkmenistan bütün dünýä sergisinde ilkinjilen biri bolup milli günni geçirýär. Ol dürli uşuny şäherler bilen goşdy. Türkmen artistlerining çykyşlary ýaýbanglanyrly. Olaň ýerine ýetiren aýdymlar faalary, häzirki zaman Türkmenistanyň hemme medeniýetiň we sunutyň asyrly däpleriniň hemme ýurdumyň durmuşyna täze özgörtmeleň, ýurdumyň baý taryhynyň hemme geljegine nazarlaýan mümkinçilikleriniň waspyny getirdi. Türkmen sergisi üçin bölünip berilen ýeriň umumy meýdany 1584 metra deň boldy. Bu ýerde mehmanlary ady elime dolun enşema atylan dowamyny Türkmen halkynyň milli baýlygy, bu ýysonjy hatarp bolup gelýäni ahal-teke bedewleri garşylaýar. Türkmen sergi merkeziniň tapawuty aýratyndygy milli bedewiň hem öňde barjy tehnologiýalaryň sadaşykly utgaşdyrmagyna jemlenýär.
Bütün dünya tergitine dünyanın buraya toğutunan uğrak yurtları, dörlü kurambaları qadınlar kimem bilim dizimleri qatnaşmaklarını ılım, teknika, binagerlik ve sunugut ulanlarını qadanalarını görkezýärler. Olara dünyanın halklarının şolsany, Türkmen halkının däpdi suwlarla tanışmagy mümkinçilik berer. Expo 2020-niň çaýaklaryny adamlar üçin iň gowy geljegiň bähbidine täze başlanýyşlary ilerletmek gözüň tutulýar. Şol başlanýyşlary tebigat erişleri, energiýany taşytlamak hem ýaşyl ykdysady meseleler bilen bagly bolan tasamadan ählimin bu diýiplerini çözmäge gönükdirenler. Melim Moşýaly Expo 2020 bütün dünýä sergisi 2021-nji ýylyň 1-nji oktýabrynda açyldy. Biziň ýurdumyzda bu uly ähmiýetli dünýä forumy ençemede gatnaşdy. Garaşsyda hemişelik bir tarap Türkmen döwletiniň bütün dünýä sergisi gatnaşmany ählimin parahaçylyň hememi ösüşiň bähbidine hoşnuýetli başlanýyş hukmuny garalýanyny bellemek gerek. Umumany milli sergi bölüminde halkymyzdan häzirki ýylda gadanan ägurt uly üstünliklerini hememi öz boşly däpdi suwlarymyzdan, taryhy medeni mirasymyzdan, milli ruhy esaslarymyzdan depkinli ösüşiňi ileri tutulýan ularyň köp taraply halkara hyzmatdaşlygyny hememi durnukly ösüş maksadlaryna ýetmäge tarap alynan uruň bir ýerde jemlenini beýan edildi. Türkmenistanyň Altay 2022-nji ýylyň martyna çenä dowam etjek bu ählimin forma gatnaşmagy ýurdumyzyň halkara awraýynyň dünýä jemgyýetçiliginiň watanymyzyň iň täze taryhyny bildirleýän ägurt uly gyzykmasynyň aýdyn suwtnamasy. Ýurdumyzyň iň täze taryhy bolsa hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ählimin parahaçylygy hememi rowaşyga gönükdirligi başlanýyşlary bilen günden-güne baglanyşykdyr. Hormat prezident Birleşen Arap Emirliklerining sergi diýwarlyklaryna gelip dostluk döwletiň sergi bölümi bilen tanışdy. Hormat prezident Birleşen Arap Emirliklerining Medeniyet we ýaşary ministri hanym Nura Al-Kabi mähli garşylap, ol milliýetlerimize emirligiň Expo merkeziniň aýratynlyklary barada habar berdi. Hormat prezident sergi bölümleri bilen tanışyk tamamlap, guramaşlar bilen hoşlaşyp, hememi gyzykly syýahat üçin hoşallyk bildirip, Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş kabul ediş merkezine tarap boldy. Bu ýerde hormat prezident Birleşen Arap Emirliklerining premier ministriniň ornatary, prezidentiň işler boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan garşylady. Milliýetlerimiz hememi Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan mähli salamlaşyp, hememi iki ýurduň döwlet baýaklaryny surty düşüp iki taraplaryna duşuga gatnaşmak üçin Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş kabul ediş merkeziniň maslahatlar dalyna tarap urdular. Söhbetişiň dowamyna taraplary Türkmen emirlikleri gatnaşyklarynyň depkinli üstünligini, munyň şeýle bolmany ýokary derejede aýdylar geçirilýän anamy esasyny syýasy gepleşiklerine ýardam berýäniňi kanagatlaryny bilen notladylar. Bilinçli iki tarapdan gatnaşyklara bilen halklarymyzdan öňden gelýän dostluk diýiplerini, olaryň biniýatlyk ruhy we taryhy gymmatlygyň umumlygyny, iki döwletiň parahaçylyk söýjülük we insanperwerlik ýürürlerini ygradlygyna dayanýar. Taraplara duşuň dowamyna döwlet gatnaşyklaryny häzirki ýagdaýyny hem geljegini ara alyp maslahatdaşlar. Hormat prezident Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň hormatly mehmanlarynyň kitabyny ýadygarlyk ýadyga galyrdy. Soňra hormatly prezident Birleşen Arap Emirliklerining hökümetiniň resmi wekilleri bilen mähli hoşlaşyp, Dubay şäheriniň Şeyh Maktum adyny halkara howa mendenle tarap urdy. Hemem o ýerden watanymyza tarap uraldy. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident el ýurt bähbetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýäniňi äşär etdi. Ýurdumyzyň saglyk we şu derman senaty işgärlerini günmäsbetde geçirilen bayramçylyk şäherleri giňerme eboldy. Saglyk we bilim we sport berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwrünaty halkara maksady ýurdumyzyň saglyk we ulamynyň gadanlary bilen giň jemgyýetçiligi tanışdyrmak hemem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ýol goýmak üçin ajaýyp mümkinçilikler döredin esasy şäherleriň biri boldy. Murat Garif adynyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining mezliýetlerinde geçirilen forumyň mezliýetine saglyk we ulamynyň ýolbaşçylary hemem işgärleri, ýokary okuw mektebiniň muallimleri we talipler gatnaşdylar. Matlagda gatnaşylar Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumynyň saglyk we işgärlerini iweren gutlagyny uly ruhlanetlik bilen diňlediler. Bu ýerde ilki bilen Türkmenistany sagdynlyk we ruhlanetlik ýurduny öwürmäge, ýurdumynyň baş baýlygyny artdyrmaga, adam saglygyny üpçün etmäge uly goşun saglyk we derman tenaty işgärleriniň bir toparyny syýlaklamak dabarasy boldy. Hormatly prezidentimiň gol çeken permanyny we kararyna hemem beren tapşyrygyna laýyklykda olary döwlet syýlaklary we ýadygarlyk nişanlary gowşurly. Dabara gatnaşçylary döwlet başdanmydyň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly kitabynyň 13-nji jildem sowgat gowşurly. Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly kitabynyň 13-nji jildiniň neşir edilmegi Mehriban arkadagymyzyň türkmen lukmanlarynyň hünär bayramçylygyna tutuş halkymyza hemem dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine öz bolşly sowgady boldy.
Soňra bu ýerde saglyk goraş, bilim we sport, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne atly halkara matlagydynda döwlet başdanymyzyň gutlugy kolly. Halkara çäretine sanly ulgam arkaly daşar ýurtlaryň bir näçedinden Russiýadan, Germaniýadan, Fransiýadan, Urminiýadan tanymal alim professorlar, ilimlaryň doktorlary, saglyk goraş, bilim we sport ulgamlarynyň ýokary wezipeli wekilleri goşuldylar. Türkmen lukmanlaryny sanly ulgam arkaly olaň daşar ýurtly kärdeşleri hüner bayramçylygy bilen gutlap, bütün dünýä saglyk goraş guramatynyň ölçeglerini kybap gelýän. Garaşdy Türkmenistanyň saglyk goraş ulgamynyň gazanlanlaryna kime mehriban arkadagymyzyň öňe sürýän möhüm halkara başlangyçlaryna ýokary baha berdiler. Şunda ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde Türkmenistanyň başdanynyň beýan eden, hemem häzirki döwrüň ähli umumy hökümlerine özara alalaşykly jogaplary işläp taýýarlamakda Tagallary birleşdirmäge gönükdirilen täze çemeleşmeleri aýratyn bellenli. Matlagda gatnaşyjylar däbe uğurlan hyzmatdaşlygyň netijeligini belläp, Türkmenistanyň saglyk goraş ulgamyny hemme taraplaryň ösdürmäge hemde döwrewaplaşdyrmaga, şol sana dünýä lukmançylygynyň iň gowy iş tejribelerini we täze işlerini nazar almak bilen ony hasa giňeltmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Soňky ýyllarda tejribe alşmak, ýokary hüner derejeli işgärlere bilim bermek we taýýarlamak boýunça ýoly goýulan özara gatnaşyklar adamlaryň saglygyny goramagyň ähli umumy wezipelerini çözmäge uly goşunt bolup durýar. Bu wagtda bilelikdäki tatlamalar hemde maksatnamalary amala aşyrmak, dürli keselleri anyklamak we bezermek täze tehnologiýalaryny hemde enzamlaryny ornaşdyrmak köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň esasy ugurlardyr. Matlagdyň dowamyna adamyň saglygyny goramagyň öňdewarjy enzamlary bilen üçin edilen döwrap saglyk goraş merkezlerini we şipaxanalaryny gurmagyň, ekologiýa wezipelerini çözmäň, köpçüliklen sport hereketini hemde işiň din jarş düdümini ösdürmäň, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgetini berqarar etmek kesgitleýici şertleriniň bir näçesini öz üçin alýan köp taraplaryň ulgamdygy bellenli. Ýurdumyzyň degişli ugurlarda toplanan oňyn tejribesi dünýä birleşiginiň hemem esasy halkary guramalarynyň şol sany Birleşen Milletler Guramatynyň we oň ýeri düdümleriniň ýeňden ikrar etmegine münasip boldy. Häzir ýurdumyzda bütün dünýä saglyk goraş guramatynyň maslahatlaryna laýyklykda hemem milli kanunçylygy nazar almak bilen işlem taýýarlanylan maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Käbir howply ýokanç keselliň ýok edilenligi hakyna halkary guwannamalary hemde biziň ýurdumyzyň ýokanç däl keselliň öňüne almagy goşýan uly goşundy üçin bütün dünýä saglyk goraş guramatynyň guwannamasy ilatyň saglygyny goramak işinde Türkmenistanyň gazanan üstünlikleriniň ikrarnamasydyr. Forumyň çäklerini saglyk goraş ulgamyna hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatyny amala aşyrmakda gazanlan üstünlikler beýan edildi. Şol siýasat ulgamyň maddi enzamlaryň binýadyny puhtalandyrmaga, ilaty edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini hemde görnüşlerini artdyrmaga gönükdirilendir. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasyna gözegine tutulan wezipeler durmuşa geçirmek boýunça ägirt uly işler amala aşyrylýar. Ulgamyň kanunçylyk binýady puhtalandyrylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda hemde vilayet merkezlerine sebitde deň taý bolmady. Öňdewarjy innowasion tehnologiýalary bilen üçin edilen saglyk goraş merkezleri, şipaxanalar, ýürütülüşdirilen hastaxanalar, lukmançylyk senagatkarhanalary, döwrap sport toplumlary gurulyp ulanmaga berildi. Çykyşlarda Ýewropanyň we Aziýanyň esasy hünärmenleri bilen ýygydarly gatnaşyklaryň hemde tejribe alşylmagynyň türkmen lukmanlaryny köp keselliň öňüne almagyň, anyklamagyň we bezermek netijeli usullaryny öwrenmäge mümkinçilik berýänligi bellenli. Şoň bilen birlikde lukmançylyk ilmini ösdürmäge uly ünsärli. Muňa lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmagyň, ýaş hünärmenler taýýarlamagyň hemde hünär derejesini ýokarlandyrmagyň hökman şerti bolup durýar. Halkary bilim gatnaşyklarynyň işeňleşdirilmegi hemme taraplaryň ösen ýaş nesli terbiýelemäge hyzmat etýär. Bu öz ygtyýarly Türkmenistanyň ötüşiniň täze taryhy döwrüne döwlet siýasatynyň möhüm ugurudyr. Durmuş taýdan ähmiýetli sportyň ösdürilmegi milli liderimiziň alyp barýan döwlet adam üçindir diýen şygarda öz beýan tapýan siýasatynyň esasy uguru bolup durýar. Köpçüliklerin bedenteriýe sagalş hereketini işeňleşdirmek, sagdyn durmuş ýörelgelerini berqarar etmek, zähmeti we din salmagy sağlaşykly utgaşdyrmak bu urda geçirilen işleň möhüm tapgardyr. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň her ýylyň 3-nji iýulyna bütün dünýä velosiped gününi bayram etmek hakynda ýürüýte kararnamany kabul etmegi, dünýä sport giňişligine uly üstünlikler gazanan Türkmenistanyň ýeten tepkitlerine ýokary baha berilýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Bu waka ähli umumy ötüşiň, paragaçylygyň we rowajlygyň bähwidine hormatly prezidentimiziň alyp barýan sport diplomatiýatynyň dünýä birleşiginiň bir agzdan gollamagynyň ýene bir tasdiklanmasyny öwrüli. Yaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiýa oýunlaryna milli ýygyny toparmadan gatnaşmagy şu ýylyň şanly wakalarynyň birine öwrüli. Şo ýerde ýurdumyzyň türgenleri üstünlikli çykyş etdiler. Halkara maslahatyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.
Halkara ilmi matlagydyň işe saglyk goraş we Derman Senat Ministrliginiň iri idaralaryna bölümçeler boýunça dowam etdi. Şolarda geçirilen bölümçeler boýunça matlagatlaryň mowdugy ýokunç däl keteller, ýokunç keteller, enäniň we çaganyň saglygyny goramak, hirurgiýa ketelleri, jemgyçilik saglygy we epidemiologiýa diýilip atlandyryldy. Halkara forumuna gatnaşçylar ýurdumyzda häzirki zaman şertlerine uýgunlaşan kämil saglyk goraş ulgamyny döretmek boýunça geçirilen giň gerimli işleri ýokary baha bermek bilen Türkmenistanyň faýla bolan ugruny üýtgöksiz ýerip, halkymyzyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň özeni bolan saglyk goraş ulgamynyň ötüş derejesi boýunça dünýäde öňdäki ornlary eýlejekdigine ynam bildirdiler. 9 oktýabrda ýurdumyzyň Liverpool aýatynyň merkezinde Türkmenawa şäherine ähli amatyklary bolan ýaşaýyş şäher toplamynyň açylyp ulanylmagy berilmegi, bagtyar halkymyzyň ýaşaýyş hem durmuş şertlerini ýokurlanmak bagatda edilýän aradalan üstünlikli durmuşa geçirilýäniň ýeni däwre aýdyň suwutnamasy boldy. Şu münasibetli Liverpool aýat häkimlerine geçirilen hoşallyk maslagydan bagtyar raýatlamyzyň gahrmany arkadamda özleri hakdaky edýän aradalar üçin şuňgur hoşallyklarynyň aýdyň beýany urly. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň raýatlarynyň eşretli durmuşda ýaşamak ugruna edýän tagallary netijesinde gün-günden gözel kesbe eýe bolýan Liverpool aýatynyň merkezi Türkmenawa şäherine ähli amatlykları bolan 17 sany 4 gatly 30 köýli we 70 sany 2 gatly 5 otogly ähli amatlykları bolan döwrewap ýaşaýyş zaýlar toplamynyň açylyp ulanmaga berilmegem ýatdan çykmajak wakalaryň birine gurly. Muň şeýledigini Liverpool aýat häkimliginde il sarpaly ýaşylyň täze zaýlaryň eýleriniň durly ulgamda zähmet çeken raýatlarymyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen hoşallyk maslagadam bütün aýdyňlygy bilen görkezdi. Hoşallyk maslagadynda edilen çykyşlarda vilayatda alınıp barılan giň orumly işlerde durmuş ykdysady ösüşlüň tapgyrlary aýdyň duýulýar. Şol sany ýurdumyzyň owadyr şäherlerine alınıp barılan gurulşyk işlerini, ähli amatlykları bolan ýaşaýyş zaýlaryny gurmak hormatly prezidentimiziň kesgitlen esasy urlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa halkymyzyň awadançylyk meselelerini uly üns berilýändigine aýdyň şaýatlyk edýär. Ine şu ähli mümkinçilikleri bolan döwrewap zaý toplamlarynyň açylyp ulanmaga berilmegem oň aýdyň misalydyr. Bu azaýyp binalar Türkmenawa şäheriniň binagärlik kesbine gözellik goşmak bilen birlikde 614 hojalygy täze zaý toýlaryny tutmak bagtyny nesip etdi diýip çykyş edenler bellediler. Halkymyzyň şeýle eşretli durmuşy üçin gönüktirilen bu döwrewap şertler gulaýatyň bagtyar ýaşaýjylaryny arkada prezidentimide bolan hoşallyk duýgularyny öredýär diýip bu ýyson bilen bellediler. Hoşallyk maslahatynda hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul edildi. Hoşallyk maslahatynyň dowamy gulaýatyň medeniýet we sunugat saatlarynyň şowhunly çykyşlary bilen goşdy. Täsirli we ýakymly çykyşlar sözüň dogry manysynda hormatly prezidentimiziň peşkeş beren ady arşa göterilen berkarar döwletimiziň şuňgur hormatynyň dawrlanmagyna öwrüli. Şuň garaşda da baky tarapdýarymyzyň ähli ýerine ýurdumyzyň saglyk goraş we Derman Senaty işgärleriniň güni dawraly ýagdaýda bellenip geçirildi. Ýokary ruhunatlyga şatlyk şowkuny besenip geçen dawralary diýarymyzyň ähli ýerine giňden ýaýwanlanarly. Şany sene başlanyp Göktepe tarapynyň azgan şäherjeden ýerleşen Mälikuli Berdimuhammed Fadanaky medeniýet goşgyny şeride Ahly Ulaýat ýokunç keseler hasahanasynyň, Ahly Ulaýat häkimliginiň, Ahly Ulaýat saglyk goraş müdirliginiň, Ahly Ulaýat arasaçylyk we keserleriniň ýaýlamana şuguruşmak gullugynyň, şeride Ulaýat medeniýet müdirliginiň guramaklaryny Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň mekany, bir de bagtly zamanyň bagtly lukmany adyny geçirilen bayramçylyk dawraly masagyna saglyk ulgamynyň işgärleri gatnaşdylar. Bu ýerde gulaýatyň çar kunjunlaryny medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna uly orun berildi. Ýerine ýetileni aýdym saýdan tanysdan hem folklor çykyşlarynyň hoşawazary hemmelerde ýakymly täsirler galyrdy. Ýerine ýetileni şol çykyşlarda gün saýyn galkynýany ata watanymyzyň güllä üçin ajaýyp zamanamyzyň ähli zadyň sakasy saglygyň dostlugynyň hem pek zähmetiň wasby öz beýan tapdy. Türkmenistanyň saglyk goraş we Derman Senaty işgärleriniň mas'uliyeti Balkyn ulaýat häkimliginiň, ulaýat saglyk goraş müdirliginiň hem jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde uramany, ulaýat merkezine geçirilen dawraly masady ýokary ruhunatlygy baý many mazmuny besendi. Ulaýatyň medeniýet we sunugat işgärleriniň talyp ýaşaýan ýerine ýetirene döwrewap aýdym sadary, folklor toplarynyň joşgyny çykyşlary bu çäre aýratyny öwüşgün şaýdy. Türkmenistanyň saglyk goraş we Derman Senaty işgärleriniň mas'uliyeti Daşow şpaxanasyny, Daşow ulaýat häkimliginiň, Türkmenistanyň zinalar guramasynyň ulaýat bölüminiň, ulaýat saglyk goraş we medeniýet müdirliginiň birlikde taýýarlan bu bayramçylyk dawrasy saglyk aladaňy edýär arkada diýilip atlanyrly.
Dabara vilayatyň medeniyet we sunudy işgärleriniň aýdymşy sadanalan tanıt we dürüjlük toparlarynyň ýedi watanmady. Hormat prezidentiň umumy adamat beýheti alyp barýan beýgi işlerini wasp edýän ruhy bilen çykyşlaryna uly orun berildi. Türkmenistanyň sağlyk we şu derman senady işgärleriniň münasibetli ýokary ruhunatligi, şatlyk şowguny we senany dabaralar şäherler ýurdumyň Lewap vilayatynyň ama şahar günjüne goşa barly. Vilayatda ýurdumyň sağlyk urumynyň hünär bayramyna başlanan tutumly dabara Lewap vilayaty we Türkmenabad şäher häkimlikleriniň sağlyk goruş medeniyet müdürlükleriniň jemgyýetçilik gurumlarynyň gurumlaryna geçirildi. Dabaran dowamy vilayatyň sunudy saatlarynyň hoş wada aýdym saatlar bilen toşdy. Bu ýerde ustad aýdymçylygyň garaşydy hemişelik bir tarapda ýarmady. Gahrman arkadaşymyň halkymyň eşetine gönükdirleni mukaddes ýürürleri, Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watany ýyly, saglyk döwlet maksatnamasy, sagdyn durmuş ýürürlügi barada aýdana aýdymlary, bagtyar da manamyň bagtyar raýatlarynyň ýürek joşgunyň beýany bolup ýanglany. Sağlık we derman senady işgärleriniň münasibeti Marwilayat we Bayramal şäher häkimlikleriniň, vilayat sağlyk we dermanhana müdürlükleriniň, vilayat arasaçylyk we keselligiň ýaýramana garşy görüşme gullugynyň we beýleklerini birlikde uramaklaryny melekemler meskeni Türkmenistan matly alma amalasat geçirildi. Bayramal şifahanasynyň medeniyet öňe geçirilen bu masagda vilayatyň sağlyk ulgamynyň işgärleri gatnaşdylar. Masadın dowamy Bayramal şäher hemem etrap medeniyet bölümleriniň aýdymsady we tanys toparlarynyň ajaýyp çykyşlary bilen toşdy. Olary bagtyar da manamydy. Gahrman arkadaşymyň saglyk ulgamyny ösürmekde alyp barýan rowaj işlerini wasp etdiler. Hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň demir ýol pudugyny durmuşa geçirilýän işleri bildirilýän ýokary talaplara laýykly ýylydarly alınıp barlýar. Şunun bilen birlikde bu pudugyň maddi enjamlaryny binýady ýyl saýyn häzirki zamany enjamlarynyň täze gadananlar bilen baýlaşdyrylýar. Aýratynam ulugymyň ýük hemem ýolagçy gatnawlaryny üpçün etmekde öz bolşly orny ýa demir ýol uluglarynyň düzümi barha artdyrylýar. Munyň şeýledeni ýurdumyda täze getirilen ýolagçy hemem ýük tiplawozy tasdiklaýar. Milli liderimiziň başlangyçlary netijesinde hem de ýol başçylygynda akly pudoklar bilen bir hatarda ýurdumyň demir ýol ulgamyna da giňerimli özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şol özgertmeleň esasy pudogyň maddi enjamlaryň binýadyny ýygyderli pudolandyrmakdyr. Şu işlerde dostlukly daşary döwletler bilen gatnaşyklary giň orun berilýär. Şunu Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşy bolan Russiýa Federasiýasy bilen gatnaşyklary bir näçe beýleki ugurlarda bolşýaly demir ýol ulgamyna da barha üstünlikli ösürilýär. Muň özi iki ýurdun arasyndaky özara bähbetli ykdysady gatnaşyklaryň bir wasanyýanyny aýdym görkezýär. Döwlet başdanymyzyň ýygyderli uly üns bermegine bu ýurt bilen ýola goýulýan gatnaşyklaryň hukuk esaslaryna daýanyp alınıp barylýan işleň hataryna bir näçe döwrewap tehnikalar ýurdumyza getirilýär. Türkmen Rus gatnaşyklaryna uly ähmiýet berilmegi bilen demir ýol pudogyna hyzmatdaşlyk etmek, ulug ulgamnaky mümkinçiliklerden özara bähbetli peýdalanmak hemde gatnaşyklary hasam pudolandyrmak dostlukly iki döwletiň esasy üns merkezinde durýar. Muňa 7 oktýabrda ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça hökümetdary Türkmen Ruh toparynyň duguşçylygynyň çäklerine demir ýol pudogyny hyzmatdaşlygy täze derejelere çykarmak bilen bagly aral maslahatlaşylan möhüm meseleler hem aýdyň şaýatlyk edýär. Bu duguşçykda Türkmen Ruh demir ýol pudoklarynyň hünärmenleriniň ähli ogurlar goýunça pikir alşmaklaryny guramak, Türkmenistanyň demir ýolları üçin wajyp bolan maddi tehniki enjamlaryň önümçiligine gollaw bermek goýunça garalan meseleler gelecekde milli ulug ulgamynyň ösüşini üpçün eder. Muň şeýle boljakdygyny ozal baglaşylan şertnamalaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilsem aýdyň şaýatlyk edýär. Ine Türkmen Demir Ýollary Agentliginiň Demir Ýollary açyk görülüşi paýdarlar jemgyýeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Transmash Holding paýdarlar jemgyýetiniň düzümindäki Kalamenskiy zawod paýdarlar jemgyýetiniň we Bryansk maşin guruluşyk zawody paýdarlar jemgyýetiniň arasynda geçen ýylyň dekabryna baglaşylan şertnama laýyklykda ýolagçy teplawodynyň şeýle-de ýük teplawodynyň satyn almagy özara hyzmatdaşlygy berkidýän iki döwletiň jewsliginiň şany boldy. Ýokary derejedäki täze ýolagçy we ýük teplawodlary ýurdumyzyň demir ýol pudogyny ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň has öndürjülükli hemde işleň bolmagyna ýardam eder. Milli liderimiziň öňdörgürjülükli siýasaty netijesinde alınıp barylýan ýurdumyzyň ulug diplomatiýasy gün-günden ösüşlere öslenýän watanymyzyň dünýädäki awraýyny hasam belinde göterýär. Bu beýik başlangyçlar esasynda milli ulug düzümine gelip goşan täze teplawodlarym halk hojalygynyň umumy ösüşine goşar. Muň üçin demir ýol uluglar pudogynyň ähli işgärleri döwlet başdanymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berqarar döwletimiň bagtyrlyklarına milli darmyň ýol başçylygyna hem şahsy görülüsine eýerip, beden terbiýe hem sport bilen meşgullanmak halkymyzy esasana ýaşar üçin durmuş kadasyna öwrüli. Şu ajaýyp ýörelgden uralyp ýurdumyň taryh ýaşary köp sanly iýleşdirmedi, paýtatymyzdaky saglyk ýoluny ýürüýüşe çykdylar. Bayra ýonanlary ruh bilenlik bilen ýoluşdylar. Jany şpaly arasy dagy huwaty tebigatyny gözel görnüşi adamyň ruhuny götürýär. Saglyk ýolunyň uğruna hem töweregine oturdulan köp sanly baglar tebigatyň gözelligini artdyryp dagy töwenin ekologiýasyna oňoýly täsirini ýetirýär. Talip ýaşaňy saglyk ýoluna çykmagy döwlet başçymyzyň ýurdumyzda saglyk durmuşyny wagt etmäge, beden terbiýeni hem sporty ösdürmäge, ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiýelemege, uly ähmiýet berýän bilen baglanşykly wezipelerini ýerine ýetirmegine munasip goşun goşýanlyklarynyň subutnamasy, hem saglyk durmuşyny wagt etmek, milletiň saglygyny berkitmek syýasatynyň dawaranýanyna şaýatlygy diýip döwletimiz sarwuruş ulgamda hem sporty ösdürmekligi ägert uly maýy goýum serişlerini gönükdirmek bilen adamyň saglygyny berkitmek, beden taýdan berik zähme söýri ýaşary ýetişdirmek, köpçülikli beden terbiýeni hem sporty şeýle olimpiýa hereketini ösdürmek, türkmen türgünleriniň halkara ýaşaryna watanymyzyň awraýyna berende oturmaklary hem täze ýeňişler bilen ýurdumyň şöhratyny artdyrmaklary üçin gownajaý taýýarlyk görýärli oňoýly şertler döretmek bagatda mundan belägem ähli tagalaryň ediljek diýen hormatly prezident boldy hemişe belleýär. Şoňa görä ýurdumyzda ýaşarmadan sagdyn bedenli ruh bilen bolup, şolsany awraýly halkara ýaşaryna uly üstünliklere gadanmaklary üçin hemme zerur şertler hem mümkinçilikler döredilýär. Talip ýaşaň saglyk ýoluny çykmaklarynyň ödünne de şol asarly maksatlar jemlenýär. İrseker bilen dağ bilentiklerinin gerçlerinden ulu ruh bilentik hem joşun bilen gadam urup, öňe tarap hereket etmek bilen berkarar döwletimizde milli darmyň ýol başçylygyny, edil diýarmyň bedew wadilen okgunly öňe barýanyny öz boşy ýüze çykardylar. Şähergatdan şejilen saglyk ýolunyň üstünlikli geçmegi berkarar döwletimizden bagtyrlyk turny, sport we beden terbiýe saglyk şereketiniň giňden dawaranýanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Hormatly şerhäder orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan huwalarda ýurdumyň gidrometeorologiýa barada gully tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň meýdan dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa oktyabr aýynyň 11-inden oktyabr aýynyň 17-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çägini gün matardan howa akymyň aýralaşmagy netijesinde howanyň gejek temperaturalarynyň atkem ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastaky ýurdumyň Balkan welaýatyny üýtkap biramurtly howa bolup, günordan tezlik sekundda 8-13-dan 12-17 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 7-10 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzleri 25-30 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 19-24 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýardyň ahali welaýatyny atkem lutly, gepden ikinji ýarymyna üýtkap biramurtly howa bolup, günordan tezlik sekundda 7-12-dan 10-15 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 4-9 gradusdan 16 gradusgacha maýyl, gündüzleri 17-20 gradusdan 28 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyny atkem lutly howa bolup, demiralyk günordan tezlik sekundda 6-17-dan 10-15 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 1-6 gradusdan 13 gradusgacha maýyl, gündüzleri 16-20 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarnyň Lewap welaýatyny atkem lutly howa bolup, demiralyk günordan tezlik sekundda 6-17-dan 17-16 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 1-6 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzleri 15-20 gradusdan 26 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzda Daşoğlu welaýatyny atkem lutly, gepden ikinji ýarymyna üýtkap biramurtly howa bolup, günordan tezlik sekundda 5-10-dan 10-15 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 1-6 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzleri 14-19 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem lutly, gepden ikinji ýarymyna üýtkap biramurtly howa bolup, günordan tezlik sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şemal öňsüňde hem-de howanyň temperaturasynyň
Gecelerine 6-8 gradusun, 14 grad seçeni mayıl, gündüzlerine 19-20 gradusun, 26 grad seçeni mayıl olmana garaşylýar. Hormatly illäşler, ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 11-ine magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz oktyabr aýynyň 11-inden oktyabr aýynyň 17-sine çenli gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, göz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakla maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary epleşmemiz jemleýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli şoňda ne bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.